Qadirli illeşlerim, bugün biz halkymyzyň dikkatyna ýene bir ýüze çykan faktlaryň birini side hödürleýäris. Bugün gurrun pul serişdelerini bir ýurtdan beýleki ýurda çykarmakda finans operasiýalaryny amala aşyrýan Great Com Trade LLC diýen kampaniýa barada gider. Bu kampaniýa Londonda ýerleşip, onuň suraty ekranyňyzda görkezlendir. Kampaniýanyň esasy funksiýalary: adyna görä hiç hili çyğmal sewdasyny ýöredenok, emma portalyna diňden hödürleýär. Asly funksiyasy bolsa firmanyň ýöretmeýän iş üçin halkara pul geçirimlerini, ýagny transaksiýalary funt sterling ölçeginde millionlarça mötberde amala aşyrýar. Görkezilen sahypalarda ýeke-ýekeden pauza goýup tanyşyp bilersiňiz. Suratdaky ýigdem 1981-nji ýylda dogulan Hazymrat Rejepow bolup durýar. Ol prezidentiň degenidir. Ol bu kampaniýa gönümel gatnaşygy bolup, ony 20-nji ýylyň, ýagny şu ýylyň 1-nji aprelinden başlap öz eýetçiligine geçirdi. Aksiýalaryň esasy mötberi eline saklanýar. Bu faktlaryň hemmesi ýuridik çeşmelerden gelip çykandyr. Adamlar, şu barada hemme pikirlerinizi kommentariýalaryňyzda aýtmagyňyzy haýyş edýär. Şunlukda siz bilen hoşlaşýar, diýjäňiz rahat bolsun.